Günniz derdin çekip ile bildirmän. Gijeler gark bolýan ýaşa sen üçin. Hergiz göwün berip gözüm güllürmen, bakman özge galam gaşa sen üçin. Dünýäň bir küncünde seni goýsalar, piyadalap alyp gelgen niseler, eneň ataň şonlar razy bolsalar, giderin ondanam daşa sen üçin. Garanky ýollarda sen meniň taýym, belki ykbalymsyň, belki de paýym, gitdigiçe söýgüýüm artyp gün saýyn, sygmaz gursagma döşe sen üçin. Men seni saýladym bahar ýadlardan, taripim getirip aydym saatlardan, gorap tagna sezden yaman gözlerden, uraryn özüm daşa sen üçin. Men saňa aýdaýyn, unutma şunam. Bilýän hosarlaryňa gereksiň senem. Ýöne seni söýüp ýaşaýan menem, şonuň üçin ýaşa, ýaşa men üçin. Gaýnanmagan gidiýän ýep durmuşy, şeýdip gitmek bir berilýär bir başa. Seresap bol, galyp birden gargyşa, bu ýollarda büdüremi, entemi. Hyzmat etmelisin 3 tany äri, ilkincisi gaýyndary, hostary, ikincisi bolsa namyta ara, üçüncüsi saýlap seçen ýerdini. Ýagtyda, nirde bolsaň uýasyň, agyň üçin namy tatly söýesin, şu söýäde ýalmyz özüňe ýesin, şu pentler uýlanmasyň planma. Ýöne seni söýüp ýaşaýan menem, şonuň üçin ýaşa, ýaşa men üçin.